Salam, qadrli vatandaşlar, salam ýakrban ildeşler, salam. Almada gowum ýagdaýlaryňyz hoş geldiniz. Salam, hormatly ýurtdaşlar. Salam Nur hanım. Hoş gördük. İkimizin bilelikde ekrana çykmanyna bir kay bolaýdy öýdi. Köpräk İşte, bolýar. Köpräk köpräkmidi? bolýar. O men Away, birazjyk sizem işde nimedi bilmedim, hiç ekrana çykyp bilmedim. Ene ýene-de her öňkü grafik goýunça her birinji gün çykyp bilýär. Tuweleme bugün aramyzda keminämeden bar, hany ýeňseňdi portretini görýär. Haw. Ingilisçe bir zatlara ýazylypdyr. Men ingilisçe aňlamaýan bilemem. Han terjime edip bermän. Türkmenistana ýüzlenýär, talap edýär. Merdan Muhammedow ýygyna gaýtar diýär. Ýagzyna. Doğru. Tuwelem. Indi Günümüzün temasy näme aýdy ber? günümüziň temasyny näme diýip alsak? Ine şu Türkmenistan diýip özüni Türkmenistan döwlet hökümet diýip atlandyrýan şol goşadyrnyň içindäki hökümet şol döwletde konstitusiýon guruluşynyň ýoklugy barady. Men şunu gurrun etmekçi. Gurrun edesim gelýär şu hakda. Men köpden bäri aýdyn gurrun edýin diýip ýördüm. İçimde şol etsem goýsamlam känidi elimdegi men ekrana çykyp bilmän biraz wagt 3 ay ýaly 4 ay ýaly hiç elimdegmedi. Inni şol konstitusiýon guruluş barada gurrun etsek ine Merdan Muhammedow ýa-da bunun öňkü oglanlar alınıp gaçylan oglanlar barada aýdylsa olaryň nädip alınıp gaçylanyny biz bilemdik. Olaryň alınıp gaçylanyna, oglananyna, olaryň ýanyna dokumenti barmy ýokmy onuň bilemdik. Aslynda tutulup haýdan haý oglanyp alyp gaçylanyna hanten pasportyňa mal, dokumentleňe mal, ýanyňa sumkaçyňa al, gerek ýaragyň al diýip duran adam ýok. Ol şol oglananyna ala hazırda bolup 5-10 mynyň içinde edilýän zat bolmaly. Inni beýle munun öňkü Merdandan öňkü oglanyň hal ýagdaýyndan habarymyz ýok. Näil ýyl kesilipdir, näçe ýyl kesilipdir habarymyz ýok. Sud açyk bolupmy, ýapyk bolupmy habarymyz ýok. Ine atasynyň hem habarlary ýok bolmaly. Hiç kim, hiç zat aýdy bilen ok. Näme üçin? Sebäbi gizli ýagdaýda hemme edilýän işler, amala aşyrylýan işler gizli ýagdaýda edilýär. Bunun nähili döwlet edip bilýär. Şolar ýa işleri. Şol döwlet diktatura bar bolsa, diktatura döwletleriň türlüsi bar, her ýerde bolýar. Ýöne edilip biziň Türkmenistanymyzda gedek gelenni diktaturanyň näme diýip aýdyn? Iň bir aňyr başy diýeýinmi ýa iň ýydagalak görnüşi diýeýinmi? Hemme zat bar içinde. Sanasaň hemme zat bar. Mafiýasam bar. Konstitusiýon guruluşam ýok. Hiç ýerde adalet diýilýän zat ýok. Sud diýilýän zat açyk görnüşde geçirilmeýär. Hiç açanam geçirilmedik. Ol günäsi baryň ýogyň üstüne de günä ýükläp 5 manat almak üçin statiýa baryň ýükläp bilýärler. Taýagy ýdiribem, urubam üstüne boýnuna goýup bilýärler. Gol çekdirip bilýärler. Bu şu Türkmenistan özüni hökümet diýip, döwlet diýip atlandyrylýan Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşynyň işleýişi şeýle. Urup boýnuna ýükläp bilýärler. Isläň statiýasyny. Göwnüne yaramasaň basyp bilýärler. Ha pul berseň amnistiýa çykaryp bilýärler. Gepiň ysgasy tutulmajak, basylmajak bolsaň pul bermeli, basylansaň çykjak bolup pul bermeli. Şo pul gazanylýan bir goşgymda aýdyp geçenden pul işläp nime diýen, adalet diýilýän bu Türkmenistanyň ministrligi bar. Ähli şoň içinde girýärde pagon göterýänler. Şolaryň pul işleýän maşyny bu. Biziň şol Jenaýat kodeksimiz bar Türkmenistanyň. Şol pul işleýän maşyn
görünüşünde. Bizim gözümizde. Hakiki. Ondan bir merdana gidip gelenne. Ine beýle oglanlara şeýle bolup gümürtük ýagdaýda gitdiler. Kime näçe ýyl berildi belli däl. Emma Merdan Muhammedow gidip gelenne. Bunun boydan maşa ähli ädimlerini bilip oturduk biz. Tutulan gününi näçe gün ýyda gönderme kampine sakladylar türmesine. Deportasyonly sentrde. Ondan ýanyna dokumentiniň ýokdugyny biz 100% bilýäs. Öz bilen gepleşip durduk, dogry dämi? Hakiki. Ýanyna diňe barany telefon bar eken. Ine şo telefon üstü bilenem hemmeleri nemetdiler. Sonra gittiler, çağırdılar. Dogry dämi? Doğru. Hemmeleri üstüne bardylar, jaň etdiler, soradylar, nemetdiler, çağırdylar. Sonra gittiler, derine işini geçirdiler. Geçirdiler diýip ýanky goşadyrnaň içine aýdaýyn. Indi muňa berilen statiýalara biz bilýär. Näme üçin aýdýan men şu wagtlary? Sebäbi beýleki munyň öňürti oglanan oglanlaryň, äkidilli diýilýän oglanlaryň hiç biriniň biziň habarymyz ýok. Hakykatdanam äkidillimi? Olam belli-de, bilemzok. Äkidilen bolsa nire diýatyr, haýsy türmede? Näçe ýyl kesilipdir? Haýsy statiýa bilen? Onam biz bilemzok. Ene atalarynam gürletme diýýär edýärler. Telefon jaň etseň telefonuny alma diýýär edýärler. Korkyň astyna saklap. Agdyň açsaň senem masar statiýa bile diýip. Haýsam bolsa bir statiýa bilen. Emma Merdana gelenne, gedek gelenne bilýärse, ýanyna dokumentiniň ýokdugyny. Indi siz aýdyň maňa, Halmurada. Bir döwlet başga bir döwlete gidip baryp şo ýerde bir grajdanyny tutýan bolsa, onuň bir ýollar bilen, gary ýollar bilen Türkmenistana äkidýän bolsa, buňa näme diýilýär? Dokumentsiz edem. Bu näil döwlet bolýar? İnsan gaçakçylygy diýilýär. İnsan gaçakçylygy bolýar, ogurlyk bolýar. Ana, dogry aýtdyňyz, ogurlyk bolýar. Haşişatda. Ogurlyk bolýar. Açaçan arasy ogurlyk bolýar. Bunu kimler edip bilýär? Özüne güwün ýetýän Diňe sivilizowany döwlet edip bilýärmi? ýok, onu etmedi hiç kim. Dokumentsiz asyz haýsy grajdanyny sen äkidip bilýän başga ýurda? Nädip äkidip bilýän? Demek Nurhan sorunuza jogap bersem, ol Merdan Muhammedowyň şu ekstradisiýa edilişi ýa tutuluşy saklanýaşy soňra da ekstradisiýa edilmegi Türkmenistan hiç bir kada kanuny gawat gelenok. Diňe Türkmenistanyňkyda Türkiýanyň kada kanunyny gawat gelenok. Halkara kada kanunlaryny da gawat gelenok. Şemma kada kanunlar şu Merdan Muhammedow deýişlikde gaty gödek boldular. Onu aýtmak gerek, onu taýp aýtmak gerek. Öňe aýtmagymda sebäp ýaňsy bellap geçdiň. Merdan saklananyna oň ýanyna pasporty ýok. Oň identifikasiýasy ýok, kimdigi belli de birincide. Şonu ilki başda Türk tarapy kesgitlemeli. Pasportyny tapmaly, soňra hosarlaryny çağırmaly. Siziň ogluňyzmy, siziň agaňyzmy, ýa-da ol bilmek üçin, şu takyklamak üçin şol adamyň kimligini, şahsiýetini belli etmek üçin. Bunu takyklanyň soňra bular şu Türkmenistan tarapynyň bildirýän günahyna geçýärler. Ine sana sen niştaýda biziň döwletimizde 12 ýyl bäri ýaşap ýörsiň. Ýöne Türkmenistan tarapy sana şu madda, şu jenaýet bilen sana günah ýokdy. Sen şu atlara jogap berme. Inni ýene de kanunçylygy ýüzlense, eger şu Türkmenistan tarapynyň ýonkoýan jenaýetini Merdan Muhammed iddia ettir diýilende, onu aňyrkylar subutnama bilen gelmeli birinciden. İkinciden şu subutnamalary sud diňleşigine Türkiýede geçirilmeli. Sebäp jenaýetin bolan ýeri ýa edilen ýeri Türkiýe döwleti bolupdy. Yani Türkmen tarapyny biz göz öňüne tuttuk.
Emma Türk tarapyny göz öňünde tutsak, Türkmenistan tarapynyň getirýän deliliniň hiç birinin aslyny, aňyrsyny, hiç bir jenaýet hereket ýok. Merdan näme diýen bolsa, näme hereket eden bolsa, hemmejigi hana ekranda dur. Ekspertler alyp açyk seredämeli. Türkmen dili bilen türk diliniň arasynda ullukan tapawut ýok. Düşünmek üçin ýa terjime etmek üçin. Bizim talaplarymyz orada Merdanyň talapy däl. Bütün Uluzy Mejlisiň talapy, Milli Halaty Komitetining talapy, halkyň talapy. Onu bizim getirsinler, alyp gitsin, gaýrat satýarmyz. Ýöne bular şo taýda, aňyrdan Türkmenistanyň kimin geldiğini, bärde Türkiýeden kimin uğradyny Merdan Türkmenistanyň ady beldi. Ana onu geldi käris öz saýtyna aýdyp berdi. Aňyrdan gelen Gedliň gullugyň başlygy, bärde şo bilen görleşen Türkiýanyň Gedliň gullugynyň başlygy. Şu iki adam öz aralarına görleşip Merdany bir kanun ýagdaýynda samolyota ýükläp gaçyrmak edýärler Türkiýeden Türkmenistana. Şun enine geçip uğradı diýen ekrana oğlum. Şondan sonra sizin aýtşyňyz ýaly Nurhan Bey bir adam ýok, sorum ýok. Awgustyň 20-ine 19-20 sany şaýady çağırdylar. Olaram şu bolşýar, şu telefonu çykan atlar. O $2 kömek edeni bar. Ýa-ni hatda ýatan ýigide ýa $10 geçireni bar. Bizim ýa-ni Halaty Komitetiň gaznasyna ýa hazynasyna. Şolaryň hemmesini çağırypdyrlar, o sizine şolary ýapaw. Biz şunu etdik, biz şunu diýdik. Anam ýalynmy ýa ýurtda bolan 60 zatlar dip. Çağıran adam şeýle pert jogap berdi. Tamam, bulan hemmesini bar çykyn gidiberin diýip. Men şu prosese gatnaşan 3 adam bilen özüm şahsy gürleşdim. Soňra. Suud karar kabul etjek diýe çykyp diýe, siz boş gidiberin diýe. Ýöne köçede de toplanışyp gitmen birden ikiden ýörak gidin diýe. Näme üçin biz gitmeli, biz oturup şu suudun kararyny dinlemeler, bizin şaýat hökmüne çağırlyp usta. Ýok, siz boş gerek gelip. Ana, şonluk bilen o suud karar çykarypmy, çykarmanmy, çykaran bolsa näme haýsy bir Jenaýat kodeksynyň statýalaryna biler salgylan ýyl kesipdirler, näçe ýyl kesipdirler, nirde oturmaly edipdirler, nirde saklanýar. Şu zatlaryň hiç birisine şuuna çerilip bizde jogap ýok. Amerika jenaýatkar topardan. Onsoň biz elimizde ýok zady bar edip görkezip, bilmeýän zadymy bilýän edip görkezip, ozal bar da hana beýleki aýdaýly bizim opponentlerimiz birini aldyryny allap geldiler de öz tarapdarlaryny halkam o taýdamyş Şweýçadamyş o tak gidipdirler, beýle de saklanýar, çaýçöre uğrady ýa näme diýip. Ýok. Biz olary ýaly gurulun ýaratmak bizim maksatymyzda da oýumyzda da pikirmizde de ýok. Ýöne şol jenaýatkar hökümet bilýär. O şonu ogurlap gaçyp giderler Türkmenistan, Türkiýeden. Türküm hökümeten bilýär. Şol ýigit bir kanun ýol bilen Türkmenistana ekstradisiýa edilir. Şon üçin men şol ýemede sentýabrda Türkiýe elçixanasynyň öňünde protest edemde şo taýda aýtdym. Türkiýe hökümeti sizin borjuňyz häzir Merdan Muhammedow Aşgabatdan ýygyna gaýtaryp getirýäňiz we şonu İstanbul'da nirde suud edýän bolsaňyz şo taýda suud edin. Aňyrky tarap bildirýän günäsi bilen gelsin. Bärki tarapam öz aklawjylary bilen, enatçy bilen, kardeşleri bilen, ýoldaşlary bilen gelsin. Biz şo taýda suudlaşaly. Şol edilmese diýmek günä Türkiýe döwletiniň ýa-da hökümetiniň üstünde dur. Onu biz aýrymda. Merdan Muhammedow tutulmagyna Türkiýe hökümetiniň ýa Türkiýanyň şol taýda konstitusiýasynyň ýa-da kada kanunyň dogry dürüst işlemeýändigini üstü Onun bir suud edip berdi. Şoň üçin näsem Amerikada geçiren iki ýanky protest mitinglerinde şu zatlary jikmejik ana Türkiýanyň elçixanasynyň öňünde de Türkmenistanyň elçixanasynyň öňünde de aýdyp berdiler. Biz bu işi dowam etdirmekçi biz bir günem saklanmak ýa goýjagam dertä Merdan Muhammedow azatlyga çykarylýança.
ýa-da getirsilerde Türkiýede suud etseler, bizim gatnaşal şu suud prosesin. Ine, şonu aýdyn dedim gysgaça. Doğru. Indi men ýene bir sora bermekçide. Ine Merdan Muhammedowy uğurlap alyp gitdiler. Dokumenti ýok elinde. Indi Türkmenistanda adalet bar bolsa, konstitusiýon guruluş bar bolsa, Cinayet kodeksleri, beýlek kodeksleri, ähli kanun yerli yerine dogry işleýän bolsa, nädip sen dokumentsiz adamy suud edip bilýän? Nädip şoňa bir cinayet kodeksini ýelmäp bilýän? Şol oturan adamyň Merdan Muhammedowdygyny sen nireden de kazat edip bilýän? Hany seniň suudnamaň? Elinde bir şunyal elyal kagdam ýok. Nädip şonu sen belki Recepvi suud edýänsiň, belki Bäşimow suud edýänsiň, belki Aşyrow suud edýänsiň. Suud zalyň içinde oturan başga birdir belki. Şonuň nädip sen şol Merdan Muhammedowdygyny suud edip biljek. Ine kadiýeti men şo kada suud geçiren, ýani suud prosesini geçiren kada meniň soragym. Şol adamyň Merdan Muhammedowdygyny sen nireden de kazat edip bilýän? Nireden sen şonu aldyň? Elinde näme dokumenti bar? Kimligi ýok, pasporty ýok, içki pasporty ýok, daşky pasporty ýok, hiç zat ýok. Oturan bir oglan. Sen ömrüňde görmedik oglanyň. Nireden bilýän sen şonuň şol oglanlygyny? Belki yerine başga ýere oturandyr. Çöriýip oturandyr. Aşyryp oturandyr. Nireden bilýän? Inni menne bir şeýle pikir gelip çykýan men kelläme gelýärdi. Olaryň onunla saýlan 3 tane statiýasam ýalan. Şoňa berilen kesilen ýylam ýalan. Şol oglan biguna otýar. Şoň elinde pasport ýokmy? Eden günälerini boýuna goýup bilen ýokmy? Hemme zat ýalan. Hemme zat falşiwi. Men görýän adam şeýle. Şol adamyň suud edende elinde dokumenti bolaýmaly. Sen kimi suud edýän? Kime ýyl kesýän? Ne kadiýete soragym men. Kime ýyl kesýän sen? Haýsy türmäge uratdyň? Nädip şoňa siz hukukçy boýunça hukukçy adam-da, hukukçy adam hökmüne aýdyň maňa. Şol adamyň elinde hiç ýyl dokumenti ýok bolsa sen şonu suud edip bilýänmi? Şol kady ýa-ni sudýa bar. Şol suud etmän haqqy barmy? Ne siz hukukçy aýdyňma, men düşünemok şuňa. Nurhan, istenek ýa-da suud diňlenşigini kadyň öňüne ilki başdan şol prokuroryň taýýarlanan aýypnamasy, Cinayet kodeksiniň maddalary bilen bir hatarda şol ýani suud edilýän şahsiýetiň identifikasiýony dokumentleri ýani dogruş kagady, pasporty, ýaşaýan ýeri, propiskasy, o maşgala ýagdaý garap hemmejikler şol suudyň öňüne berilýär. Suud onsoň başlany suud şondan maşlaýar. Sen kim? Nestade ýazyly, sen Merdan Muhammedow howa, aýna dokumenti bar. Pasport sen kim howa beýle goýdy. Ya şu adrese ýaşaýan howa. Maşgalan şumy howa, ýa ýokmy? Hemmejikler anyklanan soň onuň suud diňlenşigine geçe taraplar diňläp başlaýar. Türkmençelap aýtsa aklawjy bilen garalawjy şaýatlary. Ine şondan soňra bir belli bir karary gelip biler. Bizde Merdan Muhammedow aslan şol Türkiýeden Türkmenistany ekstradisiýa edilmegi jinayet. Sebäp ol oglun ömrüniň 12 ýyly Türkiýede ýaşapdyr. Şo näme iş edipdir? Şol Türkmenistany yaramaýan, ýokmaýan, gulagyna hoş gelmeýän hemmejini şol Türkiýe döwletiniň içinde Türkmenistany däl. Diýmek jinayet nirde edilen bolsa şol ýerde de ceza kesgitlenýär. Ondan soňra Türkiýe döwleti itlese onu Türkmenistana ekstradisiýadir. Ýöne o taýdan ýabygory sebäp bol 10 ýyl ýaşamadyk döwletini näme böri bar? Eger jinayet edenen bolsa. Ýok, onu aýdýar Türkiýe döwleti sen eden jinaýatyň türme bilen kesgitlenene saňa jerime salynýar, $1000, $10,000. Ýöne Türkiýany terk et, bir aýyň dowamyny diýip karar çykarýar. Onsoň ol
Şu kararın esasında istendik döwleti, Ýewropa mı, Amerika mı, başga bir döwleti, oturan ilimleri var, eline diplomları var. Höwüset bol real ýaş ilimli, bilimli ýigidi kabul etjekler. Ine gidip bilerdi. Ýöne şu zatlar edilmedi Nurhan. Onun o aketteler getirdiler. O sudya diýip oturan ady familiýasy belli däl. Şol gatnaşan 20 san şaýat bar, şol 21-nji awgustda. Birim aýdyp bilen şol sudýaň ady kim, familiýasy kim. Birim aýdyp bilen şol prokuroryň ady kim, familiýasy kim. Birim aýdyp bilen Merdan Muhammedow bellenen adwokatyň ady kim we familiýasy kim. Emmesi atsız. Ýöne o günäkär han o taýda kletgaň içinde otyr. Düşäňiz bir absurd, bir akla sığmajak zatlar. Onu şunu diňe mafiýa edip bilýär. Biz şoň üçin aýdýar terror topordy. Hana? Onu konstitusiýa işlemeýän döwletde, kada kanunlaryň işlemeýän döwletini ene şeýdip adam, islendik adama diýen dogry aýtdyňyz. Şu kime barmak görkezler, şonu tutýarlar. Son basarlarını da pul alýar. 10 ýyl möhletim var. Biz sen 5 ýyl edip basaly, ýöne sen bile $50.000 töle. Ondan türmäň içinde aýdýar, sen hemme kişi bilen deň hatarda 30 adam var. 10 adamlyk kamerada porla ýatjakmy? Ýa-da hepden $50 tölep kravatda ýatjakmy? Onu alýar. Soňra amnistiýa wady, amnistiýa düşük bolsa ýene $50.000 töle diýer. Onun töleýär ýöne ornuňa ýene birini getirmeli. Arda ýazdy. Kim bar sen o wagtda kärhananda, o pully adamlar. O näme bolýar? Näde şonu tutup tutsak sen ornuňa getirip bile. Ornuňa adam getirsen biz sen amnistiýa sokýar. Ine durşuny pul işleýän, ine guruma Türkmenistanyň Jenaýat kodeksi, prokuraturasy hem de ýa-ni jeza beriş edareler kärhanalar. Gellikärde aýdyp geçdim, bundan 5-6 ýyl oldu. Men bileýişleşip göründim. Şonu türme başlyklaryny bellenýän adam getirip şol ministri, içeri işler ministri $1 milyon bermeli. Ondan şol 2 ýyl oturmaly başlyk bolup, onu şonun kan möhlet berli. Şu 2 ýylda 1 milyonu 2 diýem, 3 diýem bolýar diýişi. Şondan soň ol wezipany ministr başa berine satýar. Ene hakyky bolup duranda çotaydy. Olar näme diýär? Ondan soň ýylynyň ben oturan benneleri özüm toğdan götürüm bir güne benneleri hosarlar ýylyny çay getirýär, nahar getirýär, eşik getirýär, pul getirýär, derman getirýär. Ine şolary geçirmek üçin ine türme sakçylaryň üstü bilen türme başlap pul alýar. Dermanyň ondan iýmitiniň şo aýdaýl 10 kilo iýmit geçirilen bolsa, şoň 1 kilodan baryp betene şo benne galyny öz aralaryny paýdaşýar. Soňra ol içinde bir topor edilen haramlyklar var, aýdanda depesasyň işler. Ynany realler. Ine şol berilmeli paýok bar norma töremşiklere. Şo un berilmeli bolsa aýdaýl norma barda 350 gram. Men bilýän şol Sowet döwründe 350 gram gara çörek bilen 250 gram at unun ýa-ni bisirilen çörek şolary berilmeli. Jem 600 gram çörek, ol etip 50 gram, 100 gram men onu çatyn biljekler. Ýöne şo çörek normasyny bilýän. Şonu beren aklar. Şo 600 almaly bolsa 100 gramdan aňryk geçen atyrmak. Galyn her emeden, her benniden ýarym kilo uny şo hlepda wotdan alyp haltalap ýylata satýarlar. İlat diýenmi halkyndan, o bazarda oturup çörek satýarlar. Söwdegarlar, şolara satylýar. Döwlet narhyndan näme, bazar narhyndan. Ine şeýdip bular kurgawoy paroka diýilen kurgawoy parok. Ine şeýdip jenaýat işini işleýär. Ondan ol Türkmenistany men hayran alyp bazarda bir döwür şo hylip dawadyň başlygy. O şoň diňe oglunyň Amerika alyp çykan ýany bilen $5 milyon. Nerden bu pullar gazanyldy? Benim şol hylip dawadyň gapdalyny ýaşadym kızlar boldy. Hylip dawadyň başlygynyň aýlygy kän bolsa 160 manatdy. Onuň başlygy Abalakow diýerdi, men klassdaşyydym, men kakyrdy. 10 ýyl 12 ýyl şo taýda başlyk bolup işledi. Şol aýlyklar bilen bir soňky ýa-ni Niýazyň döwründe, Gurban Gulyň döwründe hylip dawada başlyk bolurlar. Mene bir maşgalan bir çağasyny alyp çykany o ýurdun içinde näçesi bar belli de. Ine bolýan zatlar.
Ene son üçin adam sewdaty gidip dur. Biz Merdan Muhammedow dolanyp gelsek, ol dogdogyň içinde, türmede däl. Dogdok, hakyky dogdok. Türme gerek bolsa ene şu etýänki. Gerek bolsa men burun şolun türme satçylarynyň başlygynyň haýyşady içine girip surata düşürey. Teredin kurort ýalda atdyň şoň reşotkasy bar diýmesen. O hemen o köçe arkyn çykyp bilen atdy. Restoranyny getirip berýär şolaň iýjek nagarmy bolnur. Ben doğru düşünün kardeş. Ondan şu bärde iş yapmadı hesaplarım vardı her bir cemiyette bolşy ýaly. İçýäni var, çekýäni var. Ondan bir şular ýazmış şeýle bolup soğuk da bular. Şonu türmä düşmeli. Barýar bir magazynyň vitrinasyny döwüýär ýa-da 3 ay 4 ay türmä emesin berýärdi. Kady karar çykary. Ona gidip hedel edip ýaçykýança türmede oturýar. Içine sport zaly var. Näme gerek bolsa var. Kâra uğranacak, dili uğranacak mı? Hemmesi kılakta. Yani yaz gelenine de yine köçe çıkıp banjava dedi yani. Bir adama hak hukukunu hormat koylayan devlette şular cedabel sistemasam şunu yala bir de Penatçistan sistema serip dinle Stalin devrinde kurulan gulak sistema hadire işlep dur. Taat yani. Hatta ben deneştirip gördüm var şu Nemisler var faşistler. Konslagerdi. Şolaryň bizimkiler ýa zulüm etmän. Bulan görkezýän zulmy bolar eder ýalar. Olaryň gynandyr elbetde adamlar o barada görrüň ýok. Ýöne bulan edip gynayşy adamlar. Onda da şol döwlet wezipesine işläp näýasyň buyrugy bilen bir kanun tutsa edilip owadan nepede çüýrediler. Müňlerçe, ýüzlerçe däl, müňlerçe spesialisti bilermeni şu ağzından öldürdüler, gıyırıp. O aýdýar, şol mesela aýdýar, şol döwürýän parlamentin başlygy bolan. Şoň aýaklaryny armatur bilen urup şu ýöreme diýär. Aýagy üstünde durmasyn. Şeýdi öldürýärler adamlar. Ho, ordan düýnsen bütün Türkmenistanyň meclisiniň başlygy da. Sen nädip oň üstüne el galdyryp bilýän, janyny kast edip bilýän. Hemme ölüp gitdi. Hemmesi. KGB'nin önkü başlığı şol dilimin ucunu familiýasy. Ağzından ýa-da Gurban agay diýerdi. Çörek diýip bıýgyry berdi diýär. Çörek berilmedi. KGB'nin başlygy şol bizi kowlap, bizi tutup ine ýollaşlamady hojalyk Arabi beýleklerini ýogadan haramdady. Özü bir döwüm çöregi dar bolup bıýgyry berip sade bolmuş kamera. Aýdyp berdiler onuň taryhy. Ýöne atı doğru belli apgaçtınız Nurhan. Feminamızın ıkbali o beyleklerin köylendiğinden eden işemden de dünya garaysam akıl huşum birbirinin üytköşüp biz yala lokan yaşıl olsan adamlara da sapak beri belli ona mı etmek gerek halkının